Gadyrdan türkmen ilim, Şişli meslek yüksek okuly barada plýus we minus taraplaryny bu wideoda ele alýaryn. Mähriban dostlar, doganlar, deň-duşlarym! Sizde Stambulda ýerleşýän Şişli meslek yüksek okulynda bilim alasyňyz gelse onda bu wideony görmegiňizi maslahat berýäris. Şişli meslek yüksek okuwy uniwersitetmi? Ýok. Uniwersitet däl, ýöne Bilim ministrligine, ýagny YÖK, Ýüksek öwretim kuruluna kaýtly uniwersite statusynda meslek ýüksek okulydyr. Kimler kaýt bolup bilýär? 18 ýaşdan 27 ýaşa çenli kaýtlaryny alýar, ýöne 27 ýaşdan 35 ýaşa çenli kaýt bolmak isleýänlere ýene-de biz size ynamly şekilde başga ýerlerden kömek edip bilýäris. Eger siz bir saparda kimligiňizi onaýlanmasyny isleýän bolsaňyz, 18 ýaşdan 27 ýaşa çenli Şişli meslek ýüksek okulyndan kimlik alyp bilersiňiz. Eger-de siz 27 ýaşdan 35 ýaş aralygynda bolsaňyz, onda etmeli işiňiz Ylym we bilimiň adresi Alazim danyşmanlygynyň bellenen telefon nomerleri bilen habarlaşmagyňyz ýeterlidir.